Bismillahirrahmanirrahim. Bir yanlışıp günah etsen basın bir soğat iş et. Günahın iyidini alıp gitmediydik de. Bir neçe günahlı var. Adam bir ova var anna şu günaha giriftar oluyor, duçar oluyor, ya şehre var anna. Ben yaxşı inşallah Türkmen doğulları açıklayabaydı. Ya bir neçe günahlar var. Fakat iş cayında şu günaha adam giriftar oluyor. Öyüne gelenine şu günahdan dinliye. Ya bir neçe günahlar var fakat dostları bilen oturşanını oluyor. Ya fakat bir yurtları gezmeyene gidenini oluyor. Başka yerlerde şu günahdan daşalıp biliyor. Ya bir neçe günahlar fakat toylarda oluyor. Şu yaş oğlan biliyor da şu toy olsa şu günaha giriftar oluyor. Gözün günahı olsun, ağzın günahı olsun, yemek içmek günahı olsun, tüssü günahı olsun. Aham bir günahı basın bir soğa bir iş ettiktir. Şu günahın iyiliğini alıp gitme dediği ve basın günah etsen şu günah da yuvuluyor. Ey yaş oğlallah, ey civan oğlallah, iş ova qarada gezip birin, Tehran'da, Maşat'ta, ya Xarış'ta, ya öz yurdumuzda, başka yerlerde okuat gezip ya işlep gezip birin. Hakikat ikimizi ulukon Resulullah'ın tafşırgısı haşi. Her yerlerde Allah'ını zikret, karhanın başına, işin başına. İdris Peygamber heyf men bigi cehemmetin aydar niftun bilkin vakt bolsun ter Resulullah aleyhisselam Muad ibn Cebeli hoş Allah yarın diyençe inşallah şiici aytacak bolayın. İdris Peygamber hayyatiyet yanmıştık, igne sançıyanmıştık. Hayyatta ignmaştık yan. Her ignen sançanını subhanallah diyenmiş. Asmallarda perişteli heyran alttırıyı bir adamın kovduğunu her ignen sançanını subhanallah diyediptir. Men başka yana girmeyin. İş başına kargerçilik ya idari işla mizin arkasında otin ya her yağdaylar maşin Allah'ını zikretsen qara seni günahdan daşalmağa sebep boluyor. Günah etsen basım soğa bir iş ettiktir. Ey yaş oğlum, bir günah giriftar bolsan, bir ova varyan bir günah giriftar olyan. Ya şehirde, ya hemsayandan, ya daştan, ya gariba, ya öz içeriğinden molya, şu günahın iyidin alıp gitme utarsın. Şuna mekam ol. Şu günahını dumbalıdar, iyidini alıp gitme. Türkeme ertiyene şu günahını. Guşi bilen, mobil bilen, haberlaşmak ya her nem bolsun. Ya şumara, seri basım, hasfet, ayır, şunu iyidarlama utarsın. Hiç kimin yüzüne kalma. Ohum Peygamberimiz aleyhisselam aydıptır. Es-sirra bis-sirri vel-alaniyete bil-alaniyeti. Keza fil-hilye. Şu Muad ibn Cebel'e aydıptır. Yaş oğlan dinle. Oğrinçe günah etsin, izinden bir oğrinçe tövbe ettiptir. Ama açık günah etsin, hem kişi bilsesin şu günah edenini, açık tövbe et, halk tövbe edenini de bilsin niptir. Mın riyakarçılık demeyeli, Peygamberin aydan kesin. Bir günahı oğrinçe giriftar olpsın da, göz, dil, el, ayak ya her günah bolsun. Öyüne gelen, akşam yatacak bolayan yorganın patuğu malafı üstünde, yatın, içeriğin haberi yok, karanlıkta Allah bilen kepleş tövbe etti yat. Günah oğrinçe bolli, tövbanını oğrinçe et. Hiç kime aytma. Hiç kime aytma. Özün menen Allah'ın arasında kalsın. Namaz okuyan, öylüdün övünçe şu günah boluptur deyim, öyle namaz okuyan, farz bilen sünnetin arasında. Farzdan sonra, sünnetten sonra bir oturdu. Ey Rabbim Allah men etmişimi peşiman, bana tevfik-i hidayet verdi. Şeytan lanet etsin Allah'ını. Şeytan aydar, ve sen tövbe edenin iştiyene şu günah sana geliyor. O biri olmasa o biri. O biri olmasa o biri. Sana yine günah geliyor, tövben peydası yok gibi. Şeytan galat ediyor. Allah tövben peydası var.
Näme dip sen günäň iýdinne gezeňa. Şuguryň her hepde aýtsam da azdyr. Sen günäň iýdinne gezeňa. Sen biýdar günüňme giriftar bolýan, birden duçar bolýan. Yeni de ikindi namazda Hudaýa men etmişmi peşimanni tüs çyn musulmanlasyň. Kıyamet gün görersiň. Çyn musulman şoladym. Günäň iýdinne gezenakda. Emma şeytan emeňdeş waswasa edýändir. Sen ýene günah etýän öýlen. İşe git, bazara git, idaraňa git, ya daş ýurda git. Sen günah giriftar bolýan diýär. Ýok, şu mahal narahatlygyny Allahyň huzuryna daşyna çykar. Eger ogryň günah edipsiň, hiç kim görmändir, ogryny toba et. İçinden aýt, hiç kime de gurrun berme. Hudaýdan ýaşyrmadyňy halkdan ýaşyrma diýip türkmen bir kef aýdýandyr. Ol aýtýany bir günah edeniň halka aýtdyýdygy däldir ha. Ol aýtýanlary bir günah edipsiň, bir alim, bir hudaýy dindar adamdan sorag etjek, sorajak. Şonu sora diýdi. Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diýip de, edin günäňi dostlaryň arasyna gurrun berseň, günäň öňküden beter artar. Hudaý halaýan näldir? Allah Taala Settarul Uyub'dur. Bir günah edeniň men Hudaý basyryya örtdiýe. O günäň perdesini özüň açma. O günäň basyrgylysyny özüň açma. Hudaýyň din hormatyny, Hudaý şoňusyny örtgü goýupdyr. Bir hayalyk edip onu açmalydyr. Es-sirra bis-sirri. Ogryň günah bolupdyr, ogryny toba et. Hiç kime de aýtma. Hiç sirri nabaşat ki sirri az Huda nabaşat. Hiç sirri nabaşat ki sirri az Allah nabaşat. Her kimin öz kellesine özü bilen Allah'ın arasında irtibatı vardır. Koy şu günah kalsın şudur şu. Hiç sirri nabaşat. Hiç kelleyi yoktur ki sirri az Huda nabaşat. Her kimin özü bilen Allah'ın arasında bir irtibatı vardır. Birniki kändir, birniki azdır. Hatta fasık da bolsa, hatta facir da bolsa, hatta aňyrak barsa kafir da bolsa, kellesinden käde Allah aýlanýardy. Hudaý aýlanýardy kellesiniň içinden. Hiç sirri nabaşat, ki sirri az Huda nabaşat. Oňam bir ogryň günah bolupdyr. Din, şeriat, Allah, Resulullah'ın buyrugy hiç kimin ýanyna aýtma kalsın. Ödün menen Allah'ın arasında tövbe et. Estağfirullah ayt ve şu günahın iýdinni de gezme uttunda. Ol şeytan ýany açıklap aýtdyk. Şeytan waswasa edýär, ýene günah edersiň diye ona inanma. Kulak asma. Biz türkmen aýtýar, Hudaýdan ýaşyrmadygyň halkdan ýaşyrma diye ol aýtýarlary birinin bir alim adamdan sorajak bolýan ya telefoni ya huzuri men şijiri bir günah etdim şoň ýoly näme diýip soramagy halkdan ýaşyrma diýdigi bir ýoksa da ýene bir manasy Hudaýdan ýaşyrmadyň halkdan ýaşyrma diýdigi bir adamyň hakyny ýen bolsaň tarafa men sen hakyň idim bir de hakyň diýmel aýtmaly tarafa onu basyryp goýmaly. Utanyan mı aýtmaga? Birine aýt bir ynamly, abrayly, şahsiýetli adama eline de şu pul ya bir zat bir şu tarafy bir nefer men adam da aýtmady, razy etjek boldy. Bir adam şu pul jazy iýberdi, menden razy boldy. Ay bolýa kim bolsa men razy diýse inşallah şoň menen tamam bolar. Ine maňa diýäle Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diýip şoňa aýdylýandyr. Halkyň haky bolsa ya bir alim adamdan, Hudaý adamdan sorajak bolsaň aýtdyýdygy. Neýinki men günah etdim diýip, on saçagyň maşynyna diýen anaň ya äriň ýanyna ya dostlaryň ýanyna bir şeýle günah boldy, şeýle boldy diýip gülüşjek bolup ýaşamagyňda aýtmalydyr. Şo kalsyn etmelidir.